Owalky jelese sogçylyň dersleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sogçylyň dersleri diýlende ihtimal kän köp adam geň galsyn. Sogçylyň-da meger dersi boljakmy diýip. Şol bütin iliň arasynda Karyçylyň dersi barlygyny bilinýär. Karyjan dersiň nirde? Haýsy parada? Mollaçylyň dersi barlygyny bilinýär. Bally näçenji ýyl bäri okyp ýarsyň? Ahunçylyk ki şo mollaçylyk ahyr şoňa barýar. Hawa, şoň dersi barlygyny bilýär, dersini tökedipdir bi diýerler. Ýa ondan görende muftiçilik, ahunçylykdan bir iki ýyl ezafa artykmaç ders almaklyk bar. Biziň türkmen sähramyzda ýok, Horasanda, Belüjistanda. Pakistanda, Hindistanda bar. Oň özlerine aýratyn bir kitaplary bar, dersleri bar. Oşo mollaçylygyň öz içinde sarf diýip bir ylym bar. Näme okaýaň? Mesalan, sarf okaýan diýýär. Sen näme okaýaň? Nahw okaýan. Nahwyň özünde jüdägende bir kitaby bar. Has bir mälimleri-de bar. Mantyk-da şeýle. Ýöne din ugurda, dünýe ugurda-da şeýle parh etmeýär. Her kim haýsy bir zada, bir makama ýetjek bolsa şonda näme bar? Ders bar. Şoň gapdalynda näme bar? Kitap bar. Oň gapdalynda näme bar? Ussat bar. Onsoň şi sopçulyk ugurda-da şeýle. Indi sorag şu, sopçulyk meger nämeki oň dersi bolar ýalak. Kitaby bolar ýalak. Onda ussady bolar ýaly. Sopçulyk diýip meger näme diýilýär? Biziň aramyzda hop şu wagt köplenç adamlary görüp hom şoň üstüne gyzabat edilýär-de. Görseň bar ahim şo ugurda bir adam, iki adam, bäş adam ýa gören adam şol ugurda düýp türşegi bilen şuny üzmeleri bar. Adamlaň üstünden Öz aýdylan zada gyzabat etýär. Diýmeýär ki, aga şuda şaýt munda-da gawy adam bar bolsun. Şaýt munda gawy zada bar bolsun diýip. Sopçulyk diýip nämä diýilýär ahyr? Bu-da gürrüň kitabyň üstünde-de, kitapdan biz gürrüň etmeli. Şo biz ähli sünnet şol pygamberimiziň getiren diýanatyny arka-arka, arka-arka, arka-arka bize ýetiripdirler. Alla Tagalanyň özi inna nahnu nazzalna zikr diýýär Hudaý Tagala. Biz şu Kurany inderdik diýýär. We inna lehu lahafizun. Biz şu Kurana hafyz diýipdir. Kuran sana näme höküm bolsa, pygamberiň sünneti şoň içinde bar-da. Pygamberiň ahlagy şoň içinde bar. Şoňa men hafyz diýipdir Hudaý Tagala. Ol sopçylyk diýip näme diýilýär? Ymam Malik rahmetullahi aleýhi ikilenji garnyň adamsy. Belki awalky garynda dünýä gelen adam-da, 79-njy ýylda dünýä gelen adam. Molana Abdulhak Muhaddis Dehlewi rahmetullahi aleý Eşretül Jematyň ki Mişkatyň şerhi bolýar, şoň awalky jildiniň 42-nji sefesinde şu topçulykdan gürrüň açypdyr. Aý, topçulyk näme diýýär ekenler, dur, topçulyk näme näme bolýar? Ymam Malik topçulykdan gürrüň edipdir. Haýrul Kurunyň adamsy. Biz onda sorsak diýip bir hakykat diýip bolmaly. Sen bir näçe adamyň gygyranyny görüp dursuň, çygyranyny görüp dursuň. Muritler aňyrdan gelip elinden pul goýýanyny görüp dursuň. Debelinden pul seçýänini görüp dursuň. Sopçulyk at bilen mana hem heleýlere gelip da elden ogşatýanyny görüp dursuň. Sopçulyk at bilen her erkek gaçdyrýanyny görüp dursuň. Biz onda bir hakykat başga bir zat bolmaly ki, şula sopçulygyň ady bilen haraplap gezip ýörler. Her jamatda haraplaýan bar. Eger biz garar bolsa bir at tutulanda şol şo ugurda bizi gören adamlarymyz dogry amal etmedigi diýlek biz şony eger el çeksen etmek bolsa onda ahullaň-da şu wagt haram iýip ýöreni bar. Ahullaň zyna bilen tutulany-da bar. Ahunçylykdan el çekäýberjek boljak bolsa. Mollaçylykda-da bagyşlaň ha, adyny aýdasym gelenok. Teleke zatlar bilen tutulyp hüjreden kowlanlar-da bar. Özünde mollaçylygyndan el çekme bolýar. Karyçylykda-da şeýle. A sen dükderçilikde meger şo dükderçilikde hyýanat edip beren ýokmy? Perestar bolup hyýanat edip beren ýokmy? Mühendis bolup hyýanat edip beren ýokmy? Gady bolup meger hyýanat edip beren ýokmy? Bar, gawusda bar, gawusda bar. Telekesde bar, telekesde bar. Emma aýa şo dükderçilik edip galsa, to ýaňky muallimçilik edip galsa, gadyçylyk edip galsa, bir näçe sany bizi görüp durup hyýanat edýär. Hemme bir ugra sowýarmy? Ýok. Içinde dogrusy-da bar diýýär. Ol sopçulyk-da şu ugurda şeýle, ýagny. Bir adam gelip sopçylyk at bilen bir ýok-ýok zatlar edipdir, bi delil däl ki biz sopçylygy bilen düýp tirşegi bilen üzeýli. Şo näme diýip, Heýli Kurunyň adamsy näme, Molana Ymam Malik rahmetullahi näme diýýär? Men tesewwefe we lem ýetefekkah fakat tezendeka diýipdir. Her kim tesewwuf etse diýýär-de. Tesewwufyň manasy näme bolmuş zada? Molana Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleý Bir däne kitaby bar, adyna Arabiçe Rabbaniýetun la Rahbaniýe diýipdir. Farsyda Tezkibe Ihsan goýupdyrlar. Molla Abdulkadyr Dehkan hafizullah şuny terjime etdi. Teseww men tesewwefe we lem ýetefakka diýýär Ymam Malik. Her kim tesewwuf etse, Muny halal haram bilmese fakat tezendeka dinden çykar diýipdir. Men tesewwufe näme manasy bar? Yhlas mana beripdir. Her kim işinde yhlasy bolsa, emma halal haram saýgarmasa, ylmy şol ugurda bolmasa dinden çykar diýipdir. Ýöne Hudaý diýip gezipýär ýöne Hudaý nämeden razy, näme hormat edipdir bilenok. We men tefekka her kim halal haram saýgarsa diýipdir. We lem we lem ýetesewwef yhlasy bolmasa diýýär. Fakat tefessaka fasyk bolar diýipdir. We men jema'a beýnehum her kim şu ikisiniň arasyny üýşürse näme diýýär? Fakat tahakkaka, hakykata ýeten adam şol diýýär. Biziň sopçylygyň manasy näme boldy? Sopçylyk diýeni yhlas. Yhlasly bolmaklyga diýilýär. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh ştada awwalky mektubatynyň awwalky jildiniň 41-nji sefesiniň 156-njy sefesinde ýaňky jedid çapdan Mektuby ikinde bir daşa 41-nji mektupda sopçylyk düşündiripdir. Näme diýýär o ýerde? Bu farsy kitap. Dil bilen allamasyzlyk şerigat diýipdir. O ýerde şerigat bar, tarykat bar, hakykat bar. Şu tarykat hakykata näme diýýär? Sopçylyk diýilýär-de. Dil bilen allamasyzlyk şerigat diýipdir. Şu allamasyzlykda biraz allaýmy allamaýmy weswese bolýan bolsaň, sen tarykatda gezipýäň, asyl allamalyk, allamasyzlyk Küýüňe gelmeýän bolsa allamaklyk, onda sen haýgata ýeten adam diýýär. Indi gürrüň çolaşdyrmajak saz edip aýdasym gelýär o-da. Şerigata allamasyzlyk şerigat. Ýalan allamasyzlyk ne, bagyşlaň, allamasyzlyk şerigat, asyl allaýynmy ýa allamaýynmy diýen oý gelmesizlik näme? Sopçylyk. Tarykat we haýgat. Sakgal goýmaklyk şerigat. Sakgal goýmaklykda halk razy bolarmy ýa bolmazmy weswese bolup ýa bolmaslyk şuňa diýerler hakykat we tarykat. Sadaka bermeklik şerigat. Sadaka bermeklikde Alla minnet öwermi ýa öwmermi diýip weswese bolýa ýa bolmaýa şuňa diýer tarykat hakykat sogapçylyk. Yhlasyň gürrüňda. Şu wagt men teblig edip otyryn. Şu teblig etmeklik şerigat. Şu teblig etmeklikde meniň niýetimiň halys bolmaklygy, millet Alla näme diýer ýa diýmer diýen oý barmy ýa ýokmy, şu näme? Tarykat we hakykat, şu yhlas. Şoňa meňzeş gidiber-de sen nagadar metjide barmaklyk şerigat. Metjide gidemde men adamlar meni görermi ýa görmermi bir zat diýermi ýa diýmermi diýen weswese bolsam, Tarykatda gezipýän, millet her näme diýsin diýip gitdim, hakykat yhlasyň bolar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? O şoňa meňzeş günäni terk edýäňdä. Günäni terk etmeklik şerigat. Şu günäni terk etmeklikde hiç töweregiň derňemäni, zat etmäni terk etmeklik näme? Tarykat we hakykat. Biraz astyn üstün bolýar aýtýan gürrüňlerim. Sözüň gysgasy sopçylyk diýilýän zatlar näme? Yhlas öwrenmekdir. Mamarda men tesewwefe, her kim yhlas öwrense diýdik-da. Her kim içer ýagdaýy kamyl bolsa, niýeti dogry bolsa, yhlasy kamyl bolsa, maksady ýökden Allah bolsa, we lem ýetefekka, ýöne halal haram saýgarana, şirkmi, kofrmy, bidgatmy, halalmy, harammy, fakat tezendeka, dinden çykar diýipdir. We men tefekka, her kim halal haram saýgaryp gezip ýör. Emma we lem ýetesewwef, yhlasy ýok. Ýa, içer ýagdaýy harap. Niýeti başga bir zat ýa. Fakat tefessaka dinden çykar. Fasyk bolar diýýär. Şerigatyň aýtýandan çykar, imandan çykjak däl ýöne. Wa men jema'a beýnehuma fakat tahakkaka. Şu ikisiniň arasyna düşen adam, şol adam haýygaty ýeten adam. Otam şo taýda bir gije gürrüňimi şähetde men goýjak bolýan. Onuň hakynda gürrüň kän-de. Bu öňde bir däli bir guýa daş oklapdyr diýýär, on akylly şony çykaryp başararak diýýär. Bu sopçylyk at bilen nagat adamlar orta gelip has biziň türkmen il aramyzda nagadar ha ýok ýok hereketler zatlar edip millet sopçylyga başga bir zat diýip ýör. Walla. Sopçylyk diýenleri näme hajamda sopçylyk diýenleri başga bir zat däl. Sopçylyk diýenleri her bir musulmanyň öwrenmeli zady. O näme? Yhlas. Ahlak şoň içinde. Halys iman şoň içinde, tewekkül şoň içinde, güzeş şoň içinde, afuw şoň içinde. Weswese bolmaslyk şoň içinde. Gidiberdi. Hemme zat şoň içinde. Bir adam aýa şony öwrenmeli diýip bolarmy? Pesende sofçylyk ylmy her kim öwrenmeli. Sofçylyk diýenler näme? Yhlas öwrenmek. Nefsiňden gutulyp, nefs ýaradana çatmaklyk. Şeýtanyň weswesenden aýrylyp, Allah razy bolsun diýip edýän işiňe gaýym durmaklyk. Şuňa diýýärler sofçylyk. Şoň nämesi bar? Şoň kitaby bar. Goşan dersi bar. Pygamberimiz şularda inçeme beren dersi bar. Içeri ýagdaýyň dogrulamazdan çöli. Adam muňa näme sawçylyk dakdyrlar-la? Pygamberiň eger şu öwreden zatlary bolsa, näme üçin sawçylyk dakdyrlar? Inşallah Allah nesip etse indiki jelse şoňdan gürrüň berer. O-da öz gürrüňim däl. Mowlana Ebul Hasan Ali Nedwi rahmetullahi aleýh 1400-nji ýylyň başynda dünýeden giden adam, ummaty yslamda mutefekkiri, buzurgi jahan yslam at dakdylar. Inçeme kitap ýazan adam, bütin dünýede kabul edilýän adam. Mowlana Elýas rahmetullahi aleýh bilen gadamma-gadam bolan adam. Goşa suratynda ummaty yslamda çyndan zähmet çeken adam, Kuran okyp duka, Ýasin okyp ölen adam, şu sogçylar hakynda kitap ýazýar. Ne üçin sogçylyk dakypdyr diýende, e kaş dakmadyk bolsa-da diýýär. Sogçylyk at dakyp, sogçylygyň nämeligi bir geň zat bolgulla millete bilýäňmi? Sogçylygyň ady nirden gelipdir? Näme form bolupdyr inşallah Allah nesip netijesi aýdyp berer. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.